bir var eken, bir ýok eken. Elbetde beýdesem, sizem gadym zamanlarda diýen söze garaşýansyň. Ýok, gadym zamanlarda däl, biziň güllerimizde. Eri arka dağly, ajaýyp zamanada. Arzularyň onda iň arzuly hasyl bolýan ak mermerli şäheri Aşgabatyň aýasyny Akpamyk diýenler gyýjağız bar eken. Dogrusyň ertekidäki Akpamykdan tapawut ýeri kän eken. Mysal üçin 17 däl 4 san oglanlygy bar eken. Onsoň ama eşiklerini awtomatlaşdyrylan kirýüji ýuwýan eken. Ol her gün egilip daşary sürselenni, nämçin daşaryny sorýan toban sorçy çykaranoklar kadyp pikir edýän eken. Ay jigim, ir seherden başlayan da bolle däy. Sana hayran galaýmaly. Mene adamlara sen barada gurrun berýän. Sağalar yatıyor mu? Hova, durmağa dönmedim. Hova da. İstenem yadap geldiler. Hudaya şükür. Oğlumun hersinin öz käri, öz yollarının bardygyny begenýän. Dağı näme kakasy? Durmuşyň manysy öd ýoluňy, ykbalyňy tapmakda. Hova. He, ýöne. Yer keýwan ýöneti näme? Ay hiçle. Yer aýtda. Nämen gamany ýen? Tüölemi, oğlanyň hersi öd halan käriniň eýesi bolýar. Hova. Körpäňem tüölemi giýje günnüt kitap bilen. Hormat hatlarynyň dağı sany ýitdi. Ýöne Akpamykjan meni gaty aladalar. Ay howolu. Akpamykjana menem pikirlerinden men ronok. Kuş doyna diýsem ýüregim ysýady. Sport bilen meşgullan diýsem utanýan diýe. Kitap oku diýsem hem kellem agyrýar diýe. Menem ony her hil ýol bilen bir zatlara urukturjak görüp gördüm. Bolanok, hövesi ýok. Sen alad etme. Hem zat yer beri olur. Hani yer uçurdan iyice garaymaly. Çağalar bilen akşam tag bollaşdyk. Koy yatıversinler. Yer hani. Durmuşda öz ýoluny tapmak üçin saýlamaly. Ine bu aşganaň ýoly. O bolsa daşar çykýan ýol. Ine bu bolsa ýatylýan otaga tarap ýol. Aşgana gitse gelir, ine daşarı gitse bolir. Geljegi gelmejek gumana, ýatylýan otaga bolsa gitse gelmez bolaýar öýdýär. Ertekiň dilini aýtsam. Ay jigim, menim sana ertekiň dilini aýtsam, sen şu boş gürrüňleriň besetmesen, ikizip bir ýalmaryn düşündiňmi? Düşündim dewaga, düşündim ýöne aklyň gara güýjotýany unutmagyn. Akpamyň bir dogany Aýdyň giýjeler kärhanasyny işleýän eken.
Ýöne günnizlerine de çıra yakmak galygy bar eken. Gördün mü? Belledin mi? Gördümem, belledimem. Täsin. Elektrik energiýasyny juda az sarf edýänem bolsa, ýagtylygy beýlik çıralardan güýçli. Doğru. Ben tek barda. Nisip bolsa has aýdyň gijeler döreçik çıralar. Ine şu ýerde. Sen hemişelik ýanjak çyrany oýlap tapmaly. O çyrada hiç açan öçmejek çıra bolmaly. He, Kaliforniýanyň Livermore şäherindäki 118 ýaşly çıraýalymy? O çyrany bara. Shell elektrik kompaniýasy döredipdir. Ödüm 110 volt gözden tutulan çıraň 30 watt güýji bar. Guinness rekordlar kitabynyň görnükli wekili. Häzirki wagtda onu internetiň üstü bilen online ýa-da göni aýlym üstü bilen silmek mümkinçiligi bar. Bu zatlaň bary juda täsin zatlar. Ýöne men düýbünden başga zady gözüňe tutupdym. Şondan bäri Akpamygyň birinji agasy hemişelik ýan-ýan çıraň gözlegine çykanmyş. Emma ol her näçe jan etsedi, arzugy başa bar beren okmuş. Ýöne o gözel näderiniň diýýän çyrasy düýbünden başga çıramış. Ey radio. Baran Akpamyga kömekleş. Ertirige dineliň. Bar. Birinji agama ýar gerek, ýürejegine taýerek. Aha. Day tuweleme. Sağ bol Jimjan. Sen gerek zadyň bolsa alyber. Alyber. Nahar eýleni kitap okulmaýa. Alyber, alyber, alyber. Ine bu sylaýanyňyz bolsa. Görünşi ýaly Akpamygyň türgen nogany, oň ýylyň çaýyny içip ertirlik edilmekdäki bugünkü görkezen netijesi 3 sekunda deň boldy. Siz şahsy rekordyňyzy täzelemegi başardyňyz. Emma şol owadan gyýdan bolýan. Üstün çykmagy entek-entekler başarmasaňyz gerek. Ýöne ata-babalarymyz towşanam araba bilen awlap bolar diýipdirler. Ýöne sen arabaň şakyrdyp berde marýansaň Gülnäz awtobusyň münerde gider. Sen onu nerden bilýän? Sebäbi ol towşan näle adamla ýollaşdyrgan. Men gitdim. Arabaň alyp gitmegem ýatdan çykarmagyn. Sen hem çıraň bilen bolsan ay. Hanonna çağalar, menem uğrayın. Jigimjan ellerine güller bitsin. Neme jigim men goňur balagym bilen goňur koýnam taýynap goýaýda. Akşam gitmeli ýerlenmadi. Uy kyn görmeseň köşmez piraýda jigimjan. Wagt saňa dönün jigimjan. Sen bolmasaň näderdik? Elbetde ähli işler özümize derdik. Şeýledem köp bilmiş. Bahtır, sizin bugünkü görkezen netijaňiz dünkü netijaňize göre has gowy. Siz 3,2 sekund ergelipsiňiz. Biz sizi bu üstünlüğüňiz bilen gutlaýas. Näme baryň dilleşdiňizmi? Men gorkada netijem beýle baryň gyzyklandyrýar.
Men. An berik gel. Salam Pelen. Gowum dostum. Ýagdaýlar neçe? Akpamçan jigim, akşama mantıcık kurdat pişirerin de bolýamy. Ejeme yok diýmedi. Bolýa agam gapdaly bilen gutapçyk. A belki başga zat. Yok jigim, adar edinme. Yatar garna bir mantyk öýdüm ýet. Agam, meňe mektebe koçudymdan habaryňyz barmy? Waq onna da göreli lokuş diýsene. Göreleli, elbetde harma. Wy ýoksa da ine sana kömekçi. Gördük. Ýar tulak. Akpamyň pişik ýaly bolup görmedi, uýaňy kömek et bolýamy. Ýör dost, gitdik. Ýagşy ýigdiň hady köp diýlenne. Baňa denäme, her agam öz çebrat takýa. Täket, akşam hormatly prezidentiminiň Türkmen alawaý kitabyny okap otyrdym. Bilýärmi dost? Men şol kitaby eýäm näçe edip okuýanym bolýan, hergedek özüme täze üstüne atjan. Gahrman arkadamyz özüni bilen dünýäni bilýär diýe. Ilki bilen adam özüni düşünse, bu onuň iňňän köp sada düşündigidir diýip bellek geçýär. Ow dost, gaty dogry aýdýan. O kitaba menem zadylady. Ine menem nesip bolsa almışymda, gahrman arkadamyzyň şu kitabyny esaslanyp etmekçi. Sebäbi diýsen bu kitapda türkmen alawaýlarynyň almy taryhy maglumatlardan başga da rowayatlanyň köp sanysy getirilipdir. Umuman hormatly prezidentimizin ünsün nüşirýän hiç ýol uğru ýok. Şoň üçin biz izip arkadagymyzy göreli dünýäsi. Ine men özüm maradaýsam, men alim bolasym gelýär. Özüm kompýuter tehnologiýalary orundan öz başyma öýjükli telefon öndürýän kampaniýa çasym gelýär. Adam iki sany gaharp bolmaly. Ýagny türkmençe okasaň gaga bolýar, ingilisçe okasaň GG bolýar da. Özüm bu telefon käbir telefondan kynçylyk döretýär, sebis saýlamallar. Ol dünýäň islerini kunjugunda da işlemeli. Ýöne men bu zatlaryň daşyndan garlawajym bilen ýarışlara da gatnaşýar. Men çapyk suwarlygymy unutma. Ata-babalarymyz ýigide müň türlü hünärem azdyr diýipdirler. Hani Cici kampaniýasynyň esaslanyrjysy çapyk subar jijim. Arzu edip bolan bolsaň, mektebe sary gönül. Ýigide 1000 günlük mektebe mazdyr. Naklyňa ýerine düşmedi. Meňe iň bolmanyna arzugum bar. A sen ne bolsa, şo da ýok. Salam okuwçylar. Bolýa oturaýyn. Hani biziň Akpamymyz görnen okla. Yer bolýa. Okuwçylar, meni ünsüje diňleň. Ertirden başlap biziň mektebimizde okuwçylaryň esasy okuw derslerinden daşary, gyzyklanma bildirýän hünärlerinden berilýän okuw sapaklarynyň ýürütip bätleşik yglan edilýär. Elbetde bätleşikde ýeňijiň saýlamak üçin bolsa ökdelerden ökdeler seçilip alynýar. Ondan hem şu günden başlabam gowja taýýarlyk görüp başlamaly. Bolýa? Bari o 48.000 saat. Bundan artyga bolan ok. Şu günülgüm näçe öwrendimçe şonça da höwesim artdy. Doğrudanam. Gün bolmadyk bolsa ýaşaş näle bolardyk? Bilýärmi dost? Sen hemişelik ýany çyrany gözleýän. Hemişelik ýany çyranym tükönüksiz ýagtylykdan alyp bolýar. Tükönüksiz ýagtylygam diňe gün. Gün? Owa. Biz hemişelik ýany çyrany diňe gün energiýasynyň üstü bilen tap bileriz. Güneşsiz günler näme? Gün batareýalaryndan peýdalanmaly. Doğrudanam.
Ýöne gün ýaly agyr bir edäýme dost. Onu gidip asmandan asça adam ýok. Ay howolu. Akpankjana. Menem pikirlerimden memnunok. Kustoyna diýsem ýüregim ysýady. Sport bilen meşgul diýsem utanýan diýe. Kitap oku diýsem kellem agyrýady. Meňe iň bolmanyna arzugum bar. Azen ne bolsa, şo da ýok. Menem ony her hil ýol bilen bir zatlary uwrukdurjak görüp gördüm. Bolana. Batyr, sen bu gakaryň bilen hiç zat gazanyp bilmersin. Nişana dogratmak üçin ilki bilen rahatlyk, onda da tenin ruhun sağlasy gerekdir. Saklanyp bilemok. Görýän. Şoň üçin sen şöýrek alyp geldimde. Onsoň gakardan ýaňa göçkünli ýagdaýa düşen adamyň yürek uruşunun yığılığı artýar. Kan basyşy ýokarlanýar. Kuwatlyk gormonlar diýip adlandyrylýan adrenalin we noradrenalin gormonlarynyň derejesi ýokarlanýar. Ýöne men sen begenlerime biljek. Gakar iň gol köşeşdirýän zat dem alyş hemem beden terbiýe maşklary. Diýmek sen bolmaly ýerinde. Bu da saňa. Edil ejemin kälaga süýji bolandyraýdymok. Ýöne onda da at takbany ýersiňizde. Wagty imzan, göwnümi tutman eden hyzmatyňa döneýin. Bal bolupdyr, bal. Sen olmadyk bolsaň bir näme derdik diýsene. Şeýledämi körpü? Erteki daka akpamykda. Bula ýene başlady. Goýa jymza nahar başyna o kitap, bu kitap urunmy. Ol geljekki jiji elektronik. Garlawadyň ganaty, çöpüksy bar Gadyr Gurbanow. Tulamy ýollaşjy. Jiji ho. Hawa jiji, mümkin orda goluňy çekip beräýdiňiz. Han otursaňyz lan o, nahar buğda döndürdiňiz. Ýerim ergen bugünkü netijeler näetdi? Ay, düýünküde nä gowy? Ýene bir güne nä ýarys, sonra kimin kimligi belli orda. Şeýdinýim şeýt. Ýeňe beri. Kakasy, Oh, akpamygyň mollamy jaň etdi. hawa. Okuny barmandyra ol. Be, ýegilik bu käzi. Eýgilikdirle. Akpamyk bilen gürleşdim men. Hawa. Bugün barar okuny. Ýöne, şoýdyň bolşunyny biňjalyk edýär. Linsap bolma. Her bir zadyň öz wagty bar. Fawret. Hemme zat gül ýaly bolar. Belki şeýle bolsunna. Hani? Aydın çağalar kimin näme hewesi var? Howajeren?
İjem bana gitçikam gopul çalmağı öğretti. Men gopul çalmağı diýsen gowaryan. Tügeleme, otur Hajarı. Hawa, yine kim? Hani Gurban Nurdy? Men kuş oyununu öğren gowaryan. Men 5 yaşımdan beri kuş oyunuyla meşgulanyan. Bular bolsa men gazanan bayraklarım. Tügeleme, ine seridin çağılar. Gurban Nurdyň bayraklary berekella. Otur ýaşak. Yine kim? Hawa Gülceren? Men jora bermeği gowaryan. Bana jora bermeği eneme öğretti. Şeylemi, tügeleme, otur. Yine kim? Hawa Murat? Hani? Men dutar çalmağı gowaryan. Mena dutar çalmağı kakam öğretti. 20 sadım ýatdan çalıp bilýän. 20 saat. Tügeleme. Berekella çağılar. Akpamık? Hawa? Sen höwes edýän zadyň ýokmy? Diýany ýok Akpamyk. Sen hem höwes edýän zadyň bardyr. Ýöne ukyp her kimde bir wada çylýar. Esas zat sen gynanma. Hemme zat gülýär bolar. Hawa. Yollos turgun. Sen ähli işi bilelikde däýdim diýäň. Netijen gowy bolmagyny isleseň, ähli zady täzeden başga. Ýöne bolýan hereketden iýdigderligine mitirme.
Hem işleýäňiz kol? Ha? Wi, toba. Görüňokmy iş etýäs? Bağışsa men beýdijek bolmadym. Yok, sen kelläň oýlap tapasyň gelýän bakyçyraň alypdyr. Gözüňi giňden açyp, daşda göröňe seret. Men ýa düşünem ogay. Näme, tanamadyňmy? Ana gelinni, bu tagyt senki. Men sen öz geliniň ahyr diýenne, ýigit öňünde duranyň öz gelini diýeni tanap, begenjenden guş bolup uçaýjak bolýar. Ýigit aň-taň bolup oň ýüzüne için seredýär-de haýran galyp duruberýär. Ýigit bir salymdan öňünde duranyň öz gelini diýeni tanap, begenjenden guş bolup uçaýjak bolýar. Mene hemmeňiziň işiňizi edip ýadydım. Siziň hemmeňiz menden kiçik bolaýmal kiniňiz. Janjygym, onda sen dağ ýaly diýip duran dogondan bolmady. Ine şular ýaly takoly kawa oturan jigiren bolardy. Hemme kiçilerem ahyr bir gün ulalýar. Ine barmak boýly. Oglanjyk bara ertekdäki. Ayjygym, inni ur goýaýda. Yatar garny ertekiňi. Yatalyň oglanlar. Yataň, jigeňizem işlesin. kalıbıdır. Alıçılık sulgotu bizim ruhumuza singendir. Sen men akılgıydım, sen men yüreğim, sana bağlı men umutlarım bozali. Sen men arzularım,
Benim dileğim doğduğum durmuşumda güneşim hali. Men görmesem, meni gören göz görür. Pınhan arzularımı gülledenini. Men olmarım, ken dağıtlar özgürür. Bilersen içimi, ümledenimi. Bildim özümni men söýelmemi. Sen başlan dokmaňy. Men hükmen tamamlar. Ak pamuk. Ak pamuk. Salam molum. Ak pamukça salam. Mektepde qara vermedin öli, habar toyunu qaydaydım. Hanım Hafiret, sen ağladın mı? Sen bu yerde ne işleyen? Molum, men mektebe gidesim bilen ok. Men halda okasym belli. Ak pamukcan. Meni puto dinle. Sen mektebe gatnap, orta mektebi tamamlamaly. Özüm oňat bahalar bilen. Ýogsa senden ökde halçy çykmaz. Men molum, Hani? Men dinle. Eger sen matematikan bilmesen, çetimler tanap bilmersin. Himiýany bilmesen boli, boýoglar tanap bilmersin. Biologiýany öwrenmesen sen otlar tanamarsyň. Sury sapagy sana çyzgylary çyzmak üçin gerek. Düşündiňmi? molum men aýdym sapagyny halaýar. Aýdym sapagam sana juda zerur. Men sana bugün üýtgeşik bir teklip bilen gitdim. Endi sen mektepden galma. Biziň mektebimizde şu günden şeýlek haly gurnaw bolar. Sen özüň ýaly gyjagallary öz bilýänligiňi öwredерsiň. Molumyňdan bolsa bilmeýänligiňi öwrenersiň. Molum biziňki jijik haly dokalan guralymyzdan bolarmy? Elbetde bolar. Molum men ana mektebe gideyim. Ak pamukcan, bugüne sen mektep wagtyny geçirdin. Ertir irlenjik gijaga alman nizamy bar. Tassan ondan ekenim. Öňümüzdäki bayramçylyk münasibetli ýaş dokmaçylaryň bäsleşigi geçirler. Belki senem gatnaşarsyň. Sen kelläň oýlap tapasyň gelýän bakyçyraň alypdyr. Gözüňi giňden açyp, daşda waraňa serip. Gözüň giňra açda töwreňe serek. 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 Tapdym. Tapdym dost. Mehri. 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 Salam. Gowmy, neme? Ine gül. Yok. Mehri, şu gül men sen söýýän. Güdür. Ak pamukjanyň mollimy jaň etdi. Owo? Ak pamukjanyň ökde halçy bolmak höwesi barmyş. Bir tarapdan garaşylmadyk ýaly. Hawa. Beýlik tarapdan hem garaşylýan ýagdaý. Ak pamukçan ökde halçy enesiniň ýoluny ýöreçek bolýan eken. Hawa enesi. Ejem bolan bolsa iki bolup bilmezdi, begenerdi. Enesi pahyryň öldürüldi da ak pamukjany. Hawa.
Men eýem ejem bilen näme dokamallygyny maslahatlaşdym. Ayda Hatice näme dokajak? Guşweli gidijik kalça dokajak. Hatice, sen maňa da hallykmy öwredersiňmi? Howa, biz gurnowa bilejek atnaýar. Gördüňmi Gülnä? Üstünlüğün hatyrasyna edilen hereketler yerlikli bolsa, şeýle bolaýa. Howa tälimçi, aslında dünýäde her bir zehinli adamy ýetişdirmek üçin 80 sany adamyň ýardymy gerek diýerler. Ýoksam näme? Birinji sınıftan başlap okudan molimliň sanyny çykarsaň şoňa bar berýär. Polat, otda taplanýar. Asyl siz dil biriktirdiňiz. Üstünlüğün hatyrasyna. Men seni sağ bolsun aýtjamam bilemek dogusy. Sağ bolun tälimçi. Sen üstünlüğün, biziň sağ bolsunymyz. Sağ bolun tälimçi. Dost, sen diýen hemişe çıraňyma tapaýdy goýdy. Düşünmedim. Düşünmesen ine. İyi vay. Mehriban ine talar, edi okuwçylar. Ine bugün biziň ıglanydan hünärler boýunça bäýatleşigimiziň jemi jemlenilýär. Bäýatleşige juda ajaýyp işler hödürlenildi. Kän sunwatlar görkezildi. Ýöne bäýatleşigiň ýeňijisini sunwata öwrülen hünär kesgitledi. Dünýäde hiç bir halkyň kam ýeňdemeýän. Bu Türkmen sunwaty ýöne bir sunwat däldi, durança bir gudrat. Gahrman arkadagymyz hala arşyň nipisligi diýip at berýär. Türkmen dinanynyň nädik kalbyndan dören. Ömrü asyrlara bara bu nipis senet, nädiklik bilen bakylygyň saadlaşygydyr. Hut şoň üçinem bu sunwaty nesiller hut öz ýüreğiniň sesini ýyrlap kabul edýär.
Men şu günkü yarışyň ýeňejisin nedi? Hut şu wakalara şaýat boldum. Sebäbi onu sunugotodo, ýeňşedi, beýlekilen pikir ýardamy däldi. Hut öz ýüregiňiň ses alyp geldi. Sebäbi ol ähli zada edber. Biziň ünlemimiziň ak pamygy. Men akpamyň ýenjegini Awulum bilýärdim. doğraydı. Kaçça bilýärdim. Ine ertekimizem tamam boldy. Entek akpamyň hundurmuş ýoly dowam etdi. Bu barada bolsa, inni erteklerimizde gurrun merer. Olaryň hemmesi öz maksat muradyna ýetip toý tutdylar. Şo toýdan size de bir ýaglyja oma çalyp gelýärdim bolin. Öňümden pelem çykdy da oma çany alaýdy.